Türkmenistanda 146 sany hünär uğru boýunça daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryndan alynan diplomlar ikrar edilmez. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlaryň ýokary bilim edaralarynyň diplomlarynyň Türkmenistana kabul edilmegi bilen bagly täze düzgün girizýär. Oňa laýyklykda Türkmenistanyň bilim ministrligi daşary ýurtlaryň bilim edaralarynyň Türkmenistanda ikrar edilmeýän ugurlarynyň sanyny çap etdi. 22 aprelde Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna täze resmi sanyň göçürmesi gelip gowuşdy. Onu Belarusyň we Türkmenistanyň bilim pudugynyň içgin habarly hemde Türkmen hökümetiniň bilim ulgamyna girizýän täze üýtgeşmelerini ýakynan ýazarlayan ekspertleriň biri mediada çykyş etmäge ygtyýarsyz bolan soň anonim ýagdaýda azatlyga uğratdy. Resminama göre Türkmenistan mundan beýlek daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryndan 146 sany hünär uğru boýunça diplomlary ikrar etmez. Ýöne universitetleriň halkara reytinginde top 1000, ýagny dünýäniň iň awraýly 1000 universitetiniň hatyryna girýän ýokary okuw jaýlarynyň diplomlary kadadan çykma görnüşinde kabul edilip bilinir. Azatlyga gowuşan maglumat Belarusyň bilim ministriniň birinji orunmasary Staravoytova Irina Anatolievnanyň Türkmenistanaky täze düzgün bilen bagly Belarusyň ýokary bilim edaralaryna we guramalaryna, alyjylar jemgyýetlerine, kärdeşler arkalaşyklarynyň federasiýasyna hemde beýleki değişli döwlet edaralaryna uğradan resmi hatyna esaslanýar. Onda şeýle diýilýär: Türkmenistana daşary ýurt diplomlarynyň ikrar edilmegi bilen bagly kabul edilen düzgünnama hakyna Belarus Respublikasynyň Türkmenistanaky ilçihanasynyň 2019-njy ýylyň 12 aprelinde uğradan 0207-275 belgili hatyna laýyklykda Belarus tarapynyň Türkmenistanyň bilim ministrliginiň daşary ýurtlardan alynan ýokary bilim hakyndaky şahadatnamalaryň ikrar edilmegi boýunça düzgünnama bilen habarly edilendigini siziň dikkatiňize ýetirýär diýilip resmi hatda aýdylýar. Resmi hatta 2019-njy ýyldan başlap Türkmenistanda daşary ýurtlaryň ýokary bilim edaralarynyň alynan diplomlaryň jemgyýet baradaky we ynsanperwer ilmler boýunça ikrar edilmejek ugurlarynyň sanyny berkidilýär. Belarusyň bilim ministrligi değişli edaralary mundan beýlek Türkmenistanyň raýatlaryny ýokary okuwa kabul etmekde bu maglumatlary göz öňünde tutmagy tawşyrýar. Belarusyň bilim ministrliginiň medpuat wekili Lyudmila Vysotskaya agzalyan mazmunnaky resmi hatyň değişli döwlet edaralaryna uğradylyny 22 aprelde Azatlyk radiosyna tasdiklady. Ýurt içindäki habarçylarymyz 16 aprelde Türkmenistanyň mundan beýlek diplomy kabul ediljek daşary ýurt okuw jaýlarynyň atlarynyň sanyny ýorlady. Agzalyan sanawda Belarusyň diňe bir sany ýokary okuw jaýynyň Belarusyň döwlet universitetiniň ady bar. Şeýle-de onu Russiýanyň, Türkiýanyň, Hindistanyň 10, Gazagystanyň 2, Gürjistanyň 1, Ukrainanyň 3, Hytaýyň 100den köp universitetiniň ady bar. 22 aprelde gowuşan täze sanawda ýokary okuw jaýlarynyň ýa-da olaryň ýerleşýän ýurtlarynyň atlary däldi, eýsem Türkmenistanyň mundan beýlek ikrar edilmejek hünär ugurlarynyň sanyny bar. Daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna 146 sany hünär ugry boýunça şolaryň hataryna jurnalistika, sport jurnalistikasy, halkara jurnalistika, bank işi, maliýe ugry, biznes, hasapçylyk, dünýä ykdysadyýety, halkara gatnaşyklar, diplomatiýa, hukuk, menejment, marketing, oba hojulugynyň ykdysadyýety, salgyt, senagat, inženerligi, sosiologiýa, siýasaty öwreniş, telewizioniýa, antropologiýa, Arap, Fars, Hindi, Fransuz, İnglis, İspan, Kore, Yapon, Hytaý, Nemes, Rus, Türk we türkmen dilleri, ilahiýet we başga da käbir ugurlar boýunça bilim alan Türkmenistanlaryň diplomlary mundan beýlek Türkmenistana ikrar edilmez. Ýöne dünýäniň iň awraýly 1000 universitetiniň diplomlary Türkmenistana kadadan çykma görnüşinde tasdiklanyp bilinir. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň haýsy halkara guramanyň ýa-da neşriň kesgitlen top 1000 universitetiniň ikrar ediljekdigi ma'lum näl. Türkmenistanyň öz ýokary okuw jaýlarynyň hiç haýsysy heniz dünýäniň awraýly 1000 universitetiniň sanyny girip bilmedi. Quacquarelli Simons Britan kompaniýasynyň 2018-nji ýyl üçin dünýäniň iň awraýly universitetleriniň sanyny Merkezi Aziýa ýurtlarynyň diňe Gazagystanyň 7 sany universiteti ilkinji müňlüge girýär. Times Higher Education neşriniň QS bilen hyzmatdaşlykda çap eden soňky sanyny Merkezi Aziýadan diňe Gazagystanyň 2 ýokary okuw jaýy, ýagny Gumilyov we Al-Farabi adynaky 2 universiteti dünýäde ilkinji müňlüge girip bilipdir.
Bu ýerde bellemeli ýagdaý Türkmenistanyň çap eden daşary ýurt universitetleriniň soňky sanawyny agzalýan 2 Gazak universitetiniň ady bar. Ýurt içindäki habarçylarymyz täze düzgün bilen baglylykda soňky bir hepde goly wagt bäri bilim pudugynyň hemde güýje daralarynyň işgärleriniň ýokary hlasy okuwçylary hemde olaryň ýeni atalary bilen duşuşyk geçirip daşary ýurtlary okuw gitmäge istek bildirýän raýatlary täze düzgün bilen tanış edýänliklerini habar berdi. 19 aprelde Daşowuzda geçirilen şeýle ýygnaklarda häkimiýetler raýatlary mundan beýlek diňe diplomy tasdiklanýan daşary ýurt okuw jaýlaryna okumaga giden türkmenistanlary valyuta konvertasiýasy bilen bagly ýeňillikleriň döredilýekdigini duýdurdy. Türkmenistanyň bilim ministrligi ýurtda ikrar ediljek daşary ýurt universitetleriniň sanawy boýunça henüz resmi beýanat ýaýratmady.